Türkmenistan'daki adyk gıtçylygy dowam etýär. Azatlygyň habarçylary maliýe kynçylyklaryny çekýän ilatyň arasynda yaramaz hilli ady bölümlerini hem ip saglyk ýagdaýlaryny has agyrlaşdyrýan adamlaryň da bardygyny habar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyzyň 5-nji gün giýişlik gören maglumatyna görä, döwlet dukanlarynyňky nan söwdasyna täzelik giridildi. Çöregi dukany agşamlyk iş wagtynyň aýagyny dukan yapylmagynyň öň ýanyna getirýärler we ertesi ýerden satýarlar. Bu täzelik çörek getirýän awtolagyň we oňa garaşýan adamlaryň üýtmeleriniň video edilmeginiň öňüne almak maksady bilen baglyp anonimlik şertinde gurlaşan söwda işgary aýtdy. Huç sebäpden çöregi giýje adamlaryň ýok wagtyna getirýärler we ýerden garaşylmaýan wagtyny satýarlar diýip eýýäm bu täzeligiň syryny öwrenen ýaşaýjylar aýdýar. Häzir dukana girip sorasaň satyjylar çörek ýok diýip jogap berer. Emma dukandan çykyp araken salym-salman ýygyna gelseň tekçede çörek duranlar diýip 55 ýaşlarynaky ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Egerde çöregiň tekçede goýulan wagtyna gawat gelseň döwlet dukanyny satylýan ardan çörekden alyp ýetişýärsiň. Ýogsa da gidip hususy dukanlarda satylýan gymmat çörekden almaly bolýarsyň diýip bu täzeligi başga da 2 ýaşaýjy tasdik etdi. Beýleki ady bölümleriniň söwdasynda hem şuňa meňdeş odal garaşylmadyk ýagdaýlar görnýär. Mysal üçin 20-nji may güni agşamlyk Gurhogdan etrapçasyndaky 18-nji mektebiň ýanyna birden hiç bir duýduruş berilmeden üstüne adyk ýüklenen awtologlar geldi. Adamlar onu görüp algap bardylar. Derrew nowaty bolup garaşyp duran adamlardan öňe geçen aljylar hem tapyrly we dawa jenjel ýakalaşyp başlandy. Şondan soň adyk ýüklü awtolog gitdi we adamlar paýoksyz galdy diýip habarça etdi. 21-nji maýda bolsa ýerden Ogulhan Aytakow köçesindäki 78-nji aýyň ýanyny, bu hem Gurhogdanny, ady bölümler ýüklenen 2 Toyota we 2 Gazelle awtology geldi diýip habarça etdi. Adamlar nowata ýazdylar. Emma paýok alyp bilmediler. Ýaş ýigitler awtologlara minniler de adyklary paýlaman maşinlary sürüp gitdiler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Emma muňa garamazdan bu günlerde 30-njy etrapçada paýoklar üstüne başga harit goşmadan paýlandy. Towuk etlerini azyrakdan berdiler. Bahasy 59 manatdan. Käbir ýerlerde paýoklary 2 gedek alanlar hem boldy. Parahat 2 drop 4 etrapçasynda bolsa, häzirlikçe bir gedek hem paýok alan ýok diýip habarçy yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Şol wagtda käbir emellarlaryň öýlerine haltalap şeker, gapyrjaklap towuk eti we ösümlik ýagy daşalýar. Muny gözü bilen gören adamlar bar diýip çeşmeler aýdýar. Şu aralykda sewitlerden bolşan maglumata görä, etrap ýerlerindäki döwlet dukanlaryna berilýän ady bölümleriniň hili öňküsinden hem pes derejä düşdi. Emma adamlar ellerinde yeterlik pul bolman soň halis az kalmalyk üçin eger nowatlary ýetse tapan zatlaryny almagy mezur bolýarlar diýip habarçylarymyz aýdýar. Hususan adamlar berilýän çöregiň hiliniň gaty petelendigini aýdýarlar. Alan çöregiň tagymy azymtyk, daşy bişen bolsa da içi çyýyk. Üstünden bir gün geçmänkä ýyslanýar diýip radionyň söhbetde aýtdy. Döwlet dukanlaryna berilýän unyň hem hili pes. Eleseň kepek, un biti çykýar. Ýakymsyz ýysy hem bar. Onsoň ony çörek geçirmeden öň bir näçe gedek elemeli bolýar. Ýöne şondan soň geçiren çöregiň hem ýysly we gyjyrdyly bolýar diýip radionyň ikinji söhbetdeşi gurrun berdi. Döwlet dukanlaryna berilýän ady bölümleriniň ýene bir bolsa paýta çygydynyň edilen peskilli ýağ bolup ony gowy ýakman ulanyp bolmaýar. Bagry agyryp hastahanada bejerge alan adamlar bu ýagdan öşirilen nahary ýese ýene ýygyna hastahana barýar. Berilýän ýagyň rengi gapgara. Ony öýde ýaksaň içeri gornan ýakymsyz ýys hepdelep çykmaýar. Daşarda gazanda ýaksaň hem howada ýysy asylyp durýar. Berilýän haritlaryň hili gowlanmasa köp adamyň saglygy zaýalanar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Şu aralykda Türkmen Döwlet Habar Gullugy Türkmenistanyň ilatyň keserlere garşy göreşmek ukybyny ýokarlandyrmak boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamanyň taýýarlananyny habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow bu maksatnama baradaky hasabat dinläp ilatyň immun derejesini ýokarlandyrmagyň, keserleriň öňüne almagyň
wazip gözipelerin birdigini nıgtat deyip döwlet eýçiligindäki habar gullugy habar berýär. Türkmenistanda güýçlünün adyk gytçylygynyň arasyny Aşgabatda häkimetler döwlet dukanlarynyň öňüne emele gelýän çörek nowatlarynyň video ýazgy edilmeginiň öňüne geçmek üçin tagalla edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şeýle tagallalaryň çägini paýtagtyň döwlet dukanlaryna çörek agşamlyk iş wagtynyň aýagyna dukan yapılmadynyň öň ýany getirilýär we ertesi ýerden satylýar. Bir sowda işgäriniň sözlerine görä bu ýagdaý çörek getirýän awtowlugyň we oňa garaşýan adamlaryň üýüşmeleriniň video ýazgy edilmeginiň öňüni almagy maksat edinýär. Ýaşaýjylar hem hut şol sebäpden çöregiň adam ýok wagty dukana getirilýändigini we garaşylmaýan wagtyna satylýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen häkimetleriniň döwlet dukanlarynyň öňüne emele gelýän nowatlary gizlemek finansyklary barada habar berip gelýär. Apreliň ortalaryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow adyk nowatlarynyň Qaqasynyň awraýyna ziýan ýetirýändigini öňe sürüp adamlaryň dukanlaryň öňünde we töweregini üýüşmezligini Sowda ministrliginden talap etdi. Bu barada Sowda ministrligindäki bir çeşme adynyň efirde agzalmazlyk şerti bilen azatlygy gurrun berdi. Şol bir wagtyň özüne häkimetleriň nowat ýaşyrmak tagallary diňe bir adyk nowatlarynyň öňünün alynmagyndan ýa-da dargadylmagyndan ibaret däl. Eýsem bankomatlaryň öňünde dörýän nowatlar hem häkimetler tarapyndan ýaşyrylmagy finanslýar. Bankomat nowatlarynyň Gurbanuly Berdimuhammedowyň we onuň ogly Serdar Berdimuhammedowyň awraýyny şek ýetirýän aýdylyp marada bankomatlaryň öňünde nowatlar gadagan edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Twitter'däki habarçysy geçen hepde habar berdi. Paýtagtda döwlet dukanlarynyň öňünde video ýazgy edilmegine garşy girişlen göreş adyk nowatlaryny görkezýän videolaryň bar bir sosial mediada giňlen ýaýramagynyň ýa-da gabat gelýär. Döwlet dukanlarynyň öňündäki adyk nowatlaryny görkezýän videolarda uly nowatlary, nowata garaşýan adamlaryň arasyna dörýän dawa jenjelleri görmek, synlamak bolýar. Türkmen häkimetleri ýurtda dowam edýän ykdysady krizise garşy görüşmegiň deregine krizis barada habarlara garşy görüşmekde tanqid edilýär. Bu aralykda adyk gytçylygy çörek nowatlarda ýüze çykýan dawa jenjelleri barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy geçen hepde penşenbe güni Gawdan B etrapçysyna şaýat bolan bir wakasy barada habar berdi. Habarçy 20-nji maý güni üstüne adyk ýüklenen bir awtowlugyň etrapçyda ýerleşýän 18-nji mektebiň ýanyna baranyny we adamlaryň ulogy görüp ylgap baranyny we başly baratlyk bilen adyk almaga çalyşanlygyny habar berdi. Nowatlarda dawa jenjeller ýüze çykdy, ýakalaşyk boldy. Şondan soň adyk ýükli awtowlug gitdi we adamlar paýoksyz galdy. Ertesi güni etrapça üstüne adyk önümleri ýüklenen Toyota we Gazelle uloglary barypdyr. Bu gezek adamlar nowata ýazylypdyrlar, ýöne paýok alyp bilmendirler. Habarçy ýaş ýigitleriň adyklary paýlaman awtowluglary minip gidenligini habar berýär. Paýtagtlyk habarçynyň maglumatlaryna görä şäheriň käbir etrapçylary paýok önümleri bilen üpçün edilýän wagty beýleki etrapçylara subsidiýalanyň önümler getirilmeýär. 30-njy etrapçyda paýok üstüne başga harit goşulmadan paýlanylýar. Ýöne Parahat 2-4 etrapçysyna häzirlikçe bir gezek hem paýok alan ýok diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Azyk krizisi ýöne köý raýatlary urgu bolýan mahaly Azatlyk radiosynyň çeşmeleri käbir emeldarlaryň öýlerine haltaly şekeriň, gapyrjaklap, tuğ etiniň we üsümlük ýagynyň daşalýanyny habar berýärler. Muny gözü bilen gören adamlar bar diýip çeşme gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän adyk krizisini açaçan boyun almaýar. Döwlet media serişdeleri hem dowam edýän problemalar barada habar bermeýär. 21-nji maýda Türkmenistan howa ýollarynyň boyun kysymly uçary Minskden Türkmenbaşa charter gatnawyny amala aşyryp türkmen raýatlaryny Belarusdan watana alyp geldi diýip hökümet tarapdary Türkmen portal neşri ýazdy. T5784 ýürüýte uçar gatnawy Türkmen hökümetiniň tawsyry bilen gurnanly diýen Türkmen portal ýolawçylaryň sany barada maglumat bermedi. Şunun ýaly Türkmen portal we beýlek hökümet tarapdary bolan habar serişçiler bu ýürüýte uçarlara biletleri raýatlaryň özleriniň satyn alýanlyklary barada hiç wagt maglumat bermeýärler. Emma Qarasy Türkmen News neşriniň ýerden maglumatlaryna 21-nji maýda Belarusy okuyan 2-3 emes türkmen saly studentin watana alnyp gidiljekdigi habar berilipdi.
Berusu okuyan we adynyň tutulmagyny islemedik türkmen raýatynyň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä 21-nji maýda Türkmenistan howa ýollarynyň ýürüti uçury bilen Minskden Türkmenbaşa baran ýolagçylaryň takminan 80 götürüminiň studentler bolmagy ähtimal. Olar Türkmenbaşydaky halkara howa mendiline baran wadyna koronavirus testini tapşyrdylar. Ondan sonra olar 3 hepdelik karantina salyndy. Lip adynyň tutulmagyny islemedik student ýene-de şeýle diýdi. Minskdäki ilçhanadan studentleriň jüw telefonuna jaň edip Türkmenistana gitmek isleýänliklerini soradylar. Eger olar gitmek isleseler, onu Türkmenistanaky enatasynyň Türkmenistan howa ýollarynyň ýerli edarasyna baryp bilet satyn almalyk aýdyldy. Emma biletiň bahasy ören gymmat. Diňe bir tarapy uçur biletiniň bahasy 5950 manat ýa-da döwlet bahadan $1700 dem. Bu bahalar bilediň ýüzüne ýazylypdyr. Men olar öz gözlerim bilen gördüm diýip, ol studentleriň enatasynyň oğlan berge batyp pul ýollanyna gynanýanlyklaryny sözüne goşdy. Biziň enatalarymyz oğlan berge batyp pul ýolladylar. Olaryň $1700 tapmak üçin ýene-de bergi gözlemeli bolarlar ýa-da gapsyndaky sygyryny, goýun geçilerini satmaly bolarlar. Goýsy biz Türkmenistana gitmäli we enatamyzy has köp berge batyrmaly diýerler hem bar diýip Berusu okuyan we adynyň tutulmagyny islemedik student Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşigini aýtdy. Hatta käbir studentler enatasyny berge batyran üçin tomsky din jalşda Türkiýede garyndaşlarynyň tanış bilişleriniň ýanyny işläp, enatasynyň bergilerini tölemäge kömek etmek üçin bilet hem satyn alypdylar. Emma bu ýürüti uçur baradaky habaryň duýdansyz bolany üçin olaryň käbir bahasy $200-250 Türkiýe biletlerini ýygyna taşyryp Türkmenistana dolanýarlar. Olary okuyan ýerinden ýa-da ilçhanadan baş edileni barada tasdiklanmadyk maglumatlar bar. Hatta Minskiniň uçur meýdanyna baryp resmi hasaba almadan geçen we il goşlaryny tawsyran bir studentiň ahirki minutda kararından yüze örüp Türkmenistana gitmekden boyun gaçyranlygyny olary uğratmak üçin howa mendiline bararlaryň bir saýtdy. Emma onuň bu kararynyň sebäbi entek anyk dälip, Berusu okuyan we adynyň tutulmagyny islemedik Türkmenistan student Azatlyk radiosuna gürrüň berdi. Emma bu maglumatlar bilen ilteşikli Türkmen resmiýetlerinden kommentariýa alyp bolmady. Daşyryurt mediasynyň resmi sallara sallanyp ýazmagyna görä, Berusu 10.000 çemes Türkmenistan student okuýar. Mundan öň Azatlyk radiosynyň ýerden habarlaryna görä, 14-nji maý güni 200 çemes türkmen raýaty Dubaydan Türkmenabada bardy. Olar 21 günläp karantin dolagyna hökmän galar.